Birleşen Milletler Guramasyna agza 193 ýurdun hökümetleriniň 97%-iniň Twitter sosial ulgamyny resmi hasaplary bar. Ýönedigä 6 ýurdun ýagny Laosyň, Mauritaniýanyň, Nikaraguanyň, Swazilandyň, Demirgazy Koreýanyň we Türkmenistanyň hökümetleriniň Twitter ulgamyny resmi hasaby ýok diýip, halk bilen gatnaşyklary pudugyna global derejede iş alyp barýan düýbi New Yorkdaky Berson Marsteller kampaniýasy soňky çap eden Twiplomatia adly barlygynyň netijelerine salgylanyar. Barlygda Twitter ulgamyny resmi hasaplar arkaly digital diplomatiýada işçilik gazanan döwlet adamlarynyň, siýasylaryň, hökümetleriň we halkara guramalaryň resmi hasaplary seljirilýär. Olary sosial platformada ýerýänleriň sanlary deňeşdirilýär. Ýöne Twiplomatiyanyň maglumatlaryna görä Twitter ulgamyny Türkmenistanyň ne hökümet derejesinde, ne de ministrlikleriň we pudug edaralarynyň ýa-da döwlet adamlarynyň hemde siýasylaryň aýratynlykda resmi hasaplary bar. Döwlet adamlaryň, siýasylaryň we beýlekleriň Twitter'da resmi hasap açmalygy beýlede dursun, Twitter'ın özü Türkmenistanyny petikli bolmagyny galýar. Ýurtda hökümet diňe bir Twitter'a däl eýsem Facebook, YouTube we beýleki käbir yerli sosial platformalara şol sanly habarlaşykda ulanýan telefon tilsimlerine WhatsApp, Telegram'y mümkünlik edýär. Olary petikli saklaýar. Şonu da may aýyna Jenewada geçirilen halkara ýynykda eden çykyşyna Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň orunmasary Wefa Hajyýew ýurtda sosial mediadan peýdalanýanlaryň sanynyň 2016-njy ýyldan bäri 180% artanyny aýdyp, ýurtda 25 000 adamyň Facebook sosial turuny işçiň ulanýanlygyny, bularyň 24%-iniň her gün Facebook'a girýänligini öňe sürdi. Türkmenistanyň hökümet derejesinde geçirilýän ýynyklarda ýurdun dürli pudoklaryny digitallaşdyrmak boýunça giňerimli işleriň alınıp barylýanyny agdalyp geçilýär. Geçen ýylyň noýabr aýynda döwlet başlygyny ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlaryna Mejlisi we Ylymlar Akademiýasyna ýurtda internet we elektron ulgamlaryny ösdürmek boýunça ýürüýti internet ulgamyny döwraplaşdyrmak taslamasynyň maksatnamalaryny taýýarlamagy tapşyrdy. Muňa garamazdan Türkmenistan dünýäde interneti iň ýiti çäklendirýän döwletleriň hataryna galýar. Birleşen Ştatlarda internet hyzmatlary boýunça ýürütilen Akamai Technologies guramasynyň dünýä ýurtlaryna internetiň ulanylşy we el ýeterliligi boýunça barlyklar esasyna noýabr aýyna çap eden hasabatyny Türkmenistan öz ýylatynyň internet el ýeterliligini 20%-ni hem aşagda saklayan ýurtlaryň arasynda agdalýar. Bu görkezüji dünýäniň ykdysady taýdan ösen we baý ýurtlarynyň köpüsine 90%-den hem ýokarda bolup durýar. Twiplomatiyanyň netijeleri barada aýdylanyny Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 52 million töweregi ýygyrlaýjysy bilen dünýäde Twitter'da iň köp adamyň ýygyrlaýan resmi hasabyny ýöredýär. Trumpdan soň Rim papasynyň Twitter'daky hasaby iň köp ýygyrlaýjy çekýär. Maglumatda aýdylmagyna görä hökümetler we siýasylar sosial platformadaky resmi hasaplary arkaly da diplomatiýa ýöredýärler. Merkez Aziýa ýurtlarynyň Gazagystanyna, Özbegistanyna, Gyrgyzstanyna we Täjikistanyna Twitter platformasy resmi derejede ulanýar.